Çuval gyz sözü nähili mani aňladýar. Çuval gyz. Tinan sak golayın. Näme çuval gyz? Çuval gyz gaýtarma bolup gelen gyzmy hadi pikir edýän. Näme üçin Kerim Guran Epesowyň goşgytyna ba tatsahir çykypdyň çuval gyz wagtyň diýip. Tonsaňyz. Kabul edýän. Tatsahir bolupdyň çuval gyz wagtyň. Meniň jigit wagtym seniň gyz wagtyň. Ol toýdan öňdäki pursaty wasp edýär näme? Toy sol gelnän giden soň pursatyny ýazýar. Sada gelän jigitmän katat sahiram bolupdyň diýär. Diýiz wagtyň. Ýok. Toýdan öň agal oturuş. Edil aýtyp bereýin diýen ýerine. Aýda. Belki men ýanky beren jogabym ýalňyzdyr. Belki Ýöne men doğrudur. sok goşgynyň sok kupletini, so bendini dolýatdan bilýän. Aýdyňany. İçeride otursam yüregim gysya, daşa çyksam asman depemden wasya. Şu goşgyň heniden bagrym kesýä. Tatsahir çykypdyň çuval gyz wagtyň. Toýdan soňmy söýçe? Toýdan soň sol gyzyň gelnäns gidenden soň ýazýar şonu. Ýöne bilemem. Göýek kurtelem boldan heniz gyz. Göýek kurtelem boldan heniz gyz wagt. Atdylar maşina ses etdiň aglap. Topullum çekdiler golumdan towlap. Bir mendile gitdim iziňden ylgap. Göýek kurtelem bolsaň heniz gyz wagtyň. Netije